Adatlyk radiosuna ma'lum bolşuna görä Türkmenistanda ýurdun daşyna çykmak isleýän raýatlaryň ýaşyny degişli çäklendirme 40 ýaşa çenli artdyrylypdyr. 25-nji iýunda daşowdlular ýurdun daşyna çykmak boýunça ozalky ýaş çäklendirmesiniň 30 ýaşdan 40 ýaşa çenli artdyrylanlygyny bilip galdylar diýip Adatlyň regiondaky habarçy taýdýar. Daşowuz vilayatynyň migrasiýa gullugyna ýüz tutan Saparmurat Türkmenbaşy ýylanly we Gorowly etraplaryň ýaşaýjylarynyň sözlerine görä, olar tiýahatçylyk wizasyny almak üçin zerur resmi namany sorap baranlarynda resmiler onu bermekden ýüz öwrüpdir we ýokurdan edilen görkezmäge görä 40 ýaşa ýetmedikleri üçin ýaş çäklendirmesiniň bardygyny aýdypdyr. Migrasiýa gullugynyň işgärleri ýokurdan görkezme edilendigini we indi 40 ýaşyny doldurmadyk hiç kime ýurtdan çykmaga ruhsat berilmeýänligini aýtdylar. Gadagynçylygyň sebäpleri barada berilen sowala olar vilayatda işler ýaly hiç kimin galmandygyny aýtdylar. Siziň ähliňiz gitseňiz kim işlejek diýdiler diýip Adatlyga Saparmurat Türkmenbaşy adyndaky trawyň özüne Şadurdiýew diýip tanadan 36 ýaşly ýaşaýjysy gurrun berdi. Adatlyk radiosy raýatlaryň ýurdun daşyna çykmak üçin ýaşyna degişli habar berilýän bu nowatdaky çäklendirmeleri Türkmenistanyň migrasiýa gullugynda tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Aprel aýynyň ortalarynda Adatlyk radiosynyň habarçylary türkmen häkimetläriniň ýaşy 30-a ýetmedik türkmenistanlylary halkara reýslerine goý bermezlik planlary barada habar beripdi. Ondan öň ýurdun daşyna barýan dinanlaryň halkara reýslerinden düşürilýänligi barada maglumatlar gowuşupdy. Bellemeli ýeri Türkmenistanyň daşyna çykmak isleýän raýatlaryň ýaşyna, jynsyna we habar berilýän beýleki ýagdaýlaryna degişli gadagynçylykları ýurt resmileri agzamaýarlar. Bu barada milli media serişdeleri hem habar bermeýär. Munyň bilen bir wagtda Adatlyk radiosuna Türkmenistanlylaryň daşary ýurda gitmekde ýüzbeýdi bolan kynçylyklary barada maglumatlar gelip gowşýar. Türkmenistandan göçüp gidip barýan ýakynlarym ýurtdan çykyp bilen oklar, gartaşan adamlar çağılary we akdyklary bilen ýakynda türkmen gazak serkedini awtologly kesip geçjek boldular. Olar serkediň açylmagyna garaşyp bir gece gündizini yssyda iýmetsiz we susuz geçirdiler diýip Adatlygyň dinleýijileriniň biri gurrun berdi we olaryň indi Özbekistanyň transit wizasyny edinip Özbekistana gitmäge synanýanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň daşyna gidýän raýatlaryň resmi sany el ýeterli däl, emma ýerli synçylaryň sözlerine görä ýurtdaky ykdysady krizisyň ýyrsizlik, gymmatçylyk we azy önümleriniň gytçylygy ýaly netijeleri zerarly. Migrasiýa ilkinji nowatda zähmet migrasiýasy köpçülikliň häsiýete eýe boldy. Migrasiýa sebäpli regionda emele gelen adam ýetmezçiligi owa hojalygynda däl de döwlet howpsuzlygynda duýulýan bolmaly. Soňky döwürde Türkiýe gidýän enatalar öz çağalaryny ýurtda kime galdyrajagyny bilmän öz ýanlary bilen köpçülikliň ekidip başladylar diýip Adatlygyň Türkmenistandaky söhbetdaşlarynyň biri bellidi. Onuň sözlerine görä türkmen häkimetleri raýatlaryň köpçülikliň migrasiýasynyň öňüni almak üçin soňky 2 ýylyň dowamında ýokary klas okuwçylarynyň mektebini tamamlamagyna garaşmazdan olary goşun gullugyna ekitmegi bilen bagly ýagdaýlar köpelipdir. Ýokary klas okuwçylaryny maýyň başynda goşun alyp başladylar. Howpsuzlyk gulluklary okuwçylaryň mektebi tamamlandygy hakyndaky şahadatnamalaryny maşgulalaryna gowşurmagy we bu hakda gep gürüňleriň bolmazlygyny mektep müdirlerine berk tapşyrýarlar diýip Türkmenistanly synçy belledi. Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmagyna päskel berilmegine şeýlede türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlarda işleýän migrantlary öz ýurduna gaýtarmak üçin olaryň garyndaşlaryna basyş görkezmegine degişli wakalar barada ýygyderli habar gowşýar. Indi Türkmenistana gaýdyp baran türkmen migrantlarynyň tutsak edilýänligi Adatlyk radiosuna 26-njy iýunda ma'lum boldy.